Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hepdeniň jeminiň leýartyny. Gepleşikleri Pragadak studiodan men Ýogşan Annurwan alyp barýaryn. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlyk Radiosynyň web saýtyny iň köp okulan habarlaryň başyny Türkmenistanyň valyuta bank kasaplarynyň eýelerine pul serýişdesi dolarlaryň resmi kursu boýunça diňe manatda beriler diýen atlan çap edilen habar çekýär. Aşgabatyň döwlet dukanlarynda söwdanyň muktary çäklendirildi. Hormatly arkadaş, biz döwletde ýaşaýarsym ýa-da ikinji jahan uruşy döwrüne kansla girdi. Türkmen häkimiýetleri koronawirusa garşy göreşýär, emma boyun almaýar. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşiginiň başlygy Aleksandr Dadaýew gözüpesinden gitdi diýen atlan çap edilen habarlarymyz, maglumatlarymyz iň köp okulanlaryň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp dinlenen gepleşiklerimiziň başyny Türkmen häkimiýetleri koronawirusa garşy göreşýär, emma boyun almaýar diýen atlan çap edilen gepleşik çekýär. Covid-19 mektep diýinjalçynyň wagty dolduruldy. Toý sadakalar ýatyryldy. Owaları aksalyn paýlanýar. Aşgabatyň döwlet dukanlaryna söwdanyň muktary çäklendirildi. Köýten naglylar suwun ýetmezçiliginden, hiliniň yaramazlygyndan şikaýet edýärler. Türkmen ýüklog sürüjileriniň onlarçasy Gürjistanyň karantinine saklanýar. Daşary ýurt ýükloglarynyň Türkmenistana girmegi çäklendirildi diýilen atlan çap edilen gepleşiklerimiz hem bu hepde iň köp dinlenenleriň beýasligine girdi. Bu hepde iň köp görülenleriň başyny elleri ykçam ýuwmagyň ähmiýeti diýen atlan çap edilen video maglumat çekýär. Şeýle-de tomoşaçylarymyz Covid-19 keselini bejerip biljek dermanlar golaýda peýda bolarmy? Azat adalga sosial aralyk diýen atlan çap edilen video maglumatlarymyzda hem köp tomoşa edipdirler. Şeýle-de bu hepde türkmen görnüşleri 12-nji hepde atly fotosergimiz köp görülipdir. Hormatly dinleýijiler, siz hem Azatlygyň web saýtyna girip çap edilen maglumatlar bilen tanyşmagy we öz maglumatlaryňyzy, öz pikirleriňizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistan we türkmenler bilen bagly soňky maglumatlar esasynda dowam etdirýärys. Türkiýede ýasama arakdan ýogalan adamlaryň sany 2 aprelde 55 adama ýetdi diýip Türkmenistanyň Kronikasy neşri habar berýär. Neşriň 2 aprelde çap eden habaryny öý şertlerine ýasalan arakdan zäherlenip keselhana ýerleşdirilen başga da 6 türkmen sanlygynyň ykbalynyň herlikçe nämelimdigi bellenip geçilýär. Bu mesele boýunça raýat aktivisti bilen ýürüýte söhbetdeşligimizde geçmezden kardeşim Sehranyň bu arada taýýarlanan maglumatyndan bir bölegi bilelikde dinläliň. Mart'ın ortalarında İstanbul'da koronavirusdan gorunmak üçün yasama arak içip onlarca Türkmen sanlygynyň däherlenip ölendigi barada Azatlyk Radiosu maglumat beripdi. Şonda başga da 30-dan gowrak Türkmen sanlygynyň keselhana ýerleşdirilendigi, olaryň aglabasynyň saglyk ýagdaýynyň agyrdygy aýdylypdy. Şu gün İstanbul'un etegindäki Kilios gonamçylygynda jaýlananlaryň sany 55 adama ýetdi. Madarlaryň 38 sansynda jaýlananlaryň ady we familiýasy birinde diňe ady bar. 17 sany madarda bolsa diňe san bellik goýulypdyr diýip neşir madarlarda şahsiýeti görkezelen türkmen sanlaryň ady we familiýasyny hem çap etdi. Aýdylmagyna görä jaýlamak we madarlary tertipleşdirmek işleri üçin helak bolanlaryň dogan garyndaşlaryndan pul ýygnaldy. Şeýle-de käbir adamlar haýyr sahabat üçin pul goşdular. Geçen hepde ýoğlanlary jaýlamaga gatnaşan türkmen raýaty Azatlyk Radiosu bilen telefon görüňünde İstanbul'da ýasama arakdan ýoğlanlaryň sanynyň 28 Mart'ta 53 adama yetendigini habar beripdi. Şonu ol yaramaz hille arakdan zäherlenen adamlaryň ählisiniň koronavirus ýokuşmagyndan gorky hawatyr edip dowla düşendigini we özlerine el ýeterli bolan arzan araklary diňe içip oňman endamlaryny hem çalandygyny görüň berdi. Türk medeniýetiniň soňky maglumatlaryna görä bu waka bilen baglykda 5 adam bilkaslaýyn adam öldürmek ähtimallygynda aýplanýar. Azatlygyň çeşmeleri pidalaryň garyndaşlarynyň ýoğlanlaryň
kişileriň jesetlerini Türkmenistana getirmek sinanşyklarynyň koronavirus syýahy çäklendirmeleri we serhet yapylmalary sebäpli başa barmandygyny habar beripdi. Şol bir wagtda Çeşmeler Türkiýedäki Türkmen konsulhanasynyň işärleriniň Aşgabatdan görkezmäniň ýokdugyny aýdyp, merhumlaryň jesetleriniň Türkmenistana getirilmegi barada hiç bir çäre görüp bilmändigini hem bellediler. Munyň ideýany Türkmenistanlaryň Istanbulyň Sarıyer etrawynyň Kilyos Musevi gonamçylygynyň kimsizler böleginde doganlaryndaşy ýok adamlaryň depin edilýän ýerinde jaýlanşyny görkezýän videolar peýda boldy. Bu aralykda Türkmenistanyň kronikasy neşri özüniň Türkiýedäki habarçysyna salgylanyp, Türkmen ilçisiniň Istanbulyň häkimetlerine haty berip, olardan Türkmenistanlaryň sadaka ýa-da beýlik maksatlar üçin üýşmegine ruhsat berilmezligini sorandygyny habar berdi. Ýurtlarymyzyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary saklamagyň, diplomatik we syýasy hyzmatdaşlygy ösürmegiň hatyrasyna türkmenleriň sadaka däp desurlary bahanasy bilen türk häkimetleri tarapyndan ruhsat berilmedik ýörüşleri we beýleki çäreleri geçirmek üçin gonamçylykda we beýleki ýerlerde ýygnanmagyna ýol bermedligini haýyş edýärin. Şeýle synanşyklar edilse, Türkiýanyň kanunlaryny bozanlar öz watanynda Türkmenistanda berk ýöne adalatly ceza bilen ýüzeýiz bolarlar diýip neşir 2 aprelde çap eden maglumatynda hatyň bir bölegini köpçüligi äşkär etdi. Adatlyk radiosuna bu barada Türkmenistanyň Istanbuldaky ilçhanasyndan kommentari almak başartmady. Mundan öň sosial ulanlarda Türkmen howpsuzlyk gulluklarının işärleriniň zeherli arakdan ölen türkmenleriň ýaz çärelerini gözegçilik edýändigi hakynda maglumat peýda bolupdy. Türkmenistanyň resmileri we habar beriş serişdeleri onlarça türkmen raýatynyň Türkiýede helak bolandygy barada häzirçenli kelam agyz söz aýtmadylar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň zemini raýat aktivisti Nur Muhammed Hanan bilen söhbetdeşlik esasynda dowam etdirýär. Azatlygyň ol habar berişi ýaly mart aýynyň 1-nji ýarmyny onlarça Türkmenistanly Istanbully öz ýylleşleriniň satýan spirtli içkisinden zäherlenip hastahanalara ýerleşdirildi. Olaryň 50-den gowragynyň ýogulyny we şol ýerde gonamçylykda jaýlananlygy habar berilýär. Şol wagtda Türkiýedäki türkmen ilçileri Türkmenistanyň raýatlarynyň başyna düşen bedbaçylykly ýagdaýlar bilen bagly. Hususan merhumlaryň öz watanlaryna jaýlanmak üçin Türkmenistana uradylmak wagtda hiç bir ýardam etmändir. Eýsem şeýle ýagdaýda ilçiler iki ýurdun arasyndaky diplomatik gatnaşyklar adamlaryň hatyratyny paýlaşmak, olara kömek golunu uzatmak meselesinde näme edip bilerdi ýa-da näme etmeli. Bu sora Odol Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israýildaky ilçisi bolup işlän Nur Muhammed Hanaňa berýär. Nur Muhammed aga pikiriňizi aýtsaňyz. Pikirimi aýtsam, mahal diplomatlaryň özüne alyp barşy bir aýrylan işleýsem ýalňyş bolmaz. Näme üçin diýseňiz, hiç bir döwletde olar ýalat ýok. Benim hayır şol işrap veren döwrümizde şolar ýaly waka boldy, ýöne elläpdäl bir-birikidir. Ýöne doğrudanım ilçhanaň öz mümkinçiligi bolmasa-da Türkiýe döwletine diplomatlar ýüzüne türkler kömek golunu uzatýardylar. Näme üçin diýseňiz, Ştange çempion, dünýä çempionu bolan, ýaş bolan, Altymarat neresi ýaraman Türkiýe getirilenine döwrek keseli bilen şo ýerde de türklerim halas edilmedi. Näme üçin diýseň, gaty öte geçipdir. Onuň şo ýolunu biz ýüzlendik. Özleri şu an kız korpumuş maşin bilen Ankara'dan İstanbul'a ertdiler. Şo ýerde Türkmenistanyň samolyotyna ýüklemene, Türkmenistana uğratmana kömek etdiler. Şolar ýaly kömek etýärler. Türk döwletine ýöne bir ýüzlenmek gerek. Ýöne konsolosluğa, ilçhana sesini çıkarman otursa, olara gerek bolmasa biz näme diýip fikir etmegen mümkin. Hareketleri şonu ýaly bolmagy mümkin. Şoň üçin olar şo ýolun şäherine jaýlaýarlar, bar ediljegi şol ýüzlenmesem. Şoň üçin bu Türk diplomatlary, konsoloslugyň işgärleri, ilçhanaň işgärleri bu uly ýalňyşlyk. Öz raýatyna kömek etmese, özüm şolar ýaly ýagdaýda. Olar ýöne onu näme gerek diýen ýaly o ilçhananam, konsoloslugyna ýöne ýapaýmaly. Ol ýöne formalna.
şo ýerde hereket edişler olan. Olar ýaly ilçhana bolundan, konsulstowlundan bolmanan owy, iň bolmanyna şular ýaly agyr ýagdaýda kömek etmejek bolsalar. Eleki döwletlerde öz raýatlary şuňky ýagdaýda koronavirus ýagdaýyna uçurlar häzir uçur nokta kesel ýaýramazlygy üçin. Şoň üçin galan raýatlaryny diplomatlar gepleşip ýürüte samolyot uğradyp getirýärler. Birinkiler bolsa ha şon ýaly etýän hereketi. Inni Nur Muhammed ağa sözüňizi böleýin bagyşlaň. Şu wakalaryň fonuny Türkiýanyň Daşary işler ministri bilen Türkmenistanyň Daşary işler ministriniň arasynda telefon gurrungy, telefon söhbetdeşligi boldy. Emma Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň saýtynda bu telefon söhbetdeşliginde nämenin maslahatlaşylanlygy anyk aýdylmaýar. Eýsem şol söhbetdeşlikde şu ýagdaýlaryň ara alınıp maslahatlaşylan bolmagy mümkinmi? Mümkin. Onu Türkiýanyň Daşary işler ministri aýdan bolmagy mümkin. Ol hökman. Naşular ýaly ýagdaý, ýöne olong dogry arnaşlar bir getirmek, ýa bolmasa olar naşular ýaly ýagdaý düşen çagasy bor ýa dogry bor ýa adamsy bor. Olar ýanky olong alazatyny edip ýurda ekitmek barada alazat eden oklar muka ýa ýez olara getirilen ok muka diýip aýdan bolmagy mümkin. Ol o barada ýöne men bilýän ol Türkler hökman aýdaýmaly. Olar ýaly ýagdaý bolarna Türkler hökman aýtýar. Şoň üçin ýöne Türkmenistan tarapyndan nähili şo ýagdaýda şolar ýaly soraw berilenini Meredip nädip şo sorawy nähili jogap berýänini bilemok. Ol ýöne utorşdan ýere ýeräýmeli ahyryn. Biz Adatlyk radiosi bu mesele boýunça ýerli synçylaryň hem käbir bilen pikir alışdy. Olaň pikirlerini sorady. Ýöne olar anonimlik şertinde öz pikirlerini aýtdylar. Sebäbi howpsuzlyk aladalar we şol synçylaryň pikirine görä bir Türkiýedäki ilçileriň bir ýerde kän bir günahynyň bolmalygy hem mümkin. Sebäbi bu meseleler Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginden soň bilen birlikde de prezident edarasy tarapyndan çözülýär. Eýsem şol Türkiýede ýok bolan merhumlaryň garyndaşlaryna howsarlyk golunyň uzatylmalygy Türkmenistanyň prezident köşkündäki siýasat bilen bagly bolup bilermi? Ol bolup biler. Hakykatdan hem bir şolar ýaly hereketde Daşary işler ministrligine ýüzlenmesem, olar soň ertesi sen özüň günäkär gelýär. Ýöne men ýanky getiren meselemde Daşary işler ministrligine de ýöne şo hemme işler bolandan soň ýanky uğradymyzdan soň habaryny ýetirdik. Näme üçin diýseniz, o ýerde çalt hereket etmeliler. Ol Daşary işler ministrligine bir mesele bilen ýüzlensem, on saatlar däl, günler geçýär. O günler saklap bolmaýar ahyryn. Şoň üçin esasy güne dogry diýwi, meselen diýwi. Berdi Muhammedowden başlaýar. Şol Daşary işler ministrligine şolar ýaly ýagdaýda özü hereket edip, özü çäre berip, öz başdaklyk bolunny bular ýaly bolmalylar. Daşary işler ministrligi Berdi Muhammedowyň agyna seretýär. Şo näme diýerkä diýip, onuň özüm bular ýaly ýagdaýda sesin çykaranok. İlçhanalarda görkezme berenok, şoň üçin bolýar şeýle bular ýaldatlar. Nur Muhammed ağa, başga da bir ýagdaý bar ilçhana bilen baglykda. Türkmenistanyň Kronikasy neşriniň maglumatyna görä, Türkiýedäki Türkmen ilçhanasy İstanbulyň häkimetlerine hat berip, ýok bolan türkmen migrantlarynyň sadaka bermek däw esasynda gonamçylykda we başga ýerlerde bir ýere toplanmagyna garşy ygtyar berilmedik ýygnanşyk kökmünde çäre görülmegin sorapdyr. Şeýlede bu hatda üýtmelerlere baran migrantlara öz ýurtlaryna gelende ýa-ni Türkmenistanyň adalatly jeza beriljekdigi duýdurulupdyr. Eýsem Türk kanunlary ýas üýtmelerlerini ygtyar berilmedik ýygnanşyk hasaplaýarmy? Ya Türkmenistanyň şeýle jeza çäresi barmy? Kanun taýdan elbetde. Ýok, Türkiýede ýa bolmasa başga ýurtlarda da olar ýaly üýtmeler hökümet bilen aralaşylmasa olar kanuna garşy gelýär. O düşnükü zat. Yani onu yankı üşülecek bolunanına mahalki yaşlar bolsun, işe varan adamlar bolsun, Türkiye varan diyecek bolyanna, Türkiye varan adamlar bolsun, olar üşmelek edecek bolunna mahal düşünýärler ahyryn ýagdaýy. Hökman yerli hökümet bilen aralaşylyp edilýär. Ýöne şonam etdirmejek bolup etýän hereketi Türkmenistanyň, yankı Daşary işler ministrliginiň. Näme üçin diýseňiz, olar ýaly ýygnançyklary hökümetiň
karşısına edilýändigini bilýän, näme üçin ýeten närazyçylyk bildirilýärdi. Şular ýaly enha ýanky 50'den uğrak adamlar ýoğlanyny şo üýüşip sadaka berilse ýa şolary zaýlanmana zat etmeni kömek edip Türkiýe döwletine hem soňdan sadaka berilse şonam ýanky işmekler hökümete karşı edilýär diýip şonam şeýle düşünýärler. Ol ulu bir ýalňyşlyk ahyryn. Yani şu näme bolsa öz närazyçylygyny bildirjek bolup, ýygynaşmaga garşy boljak bolup, öňüne böwet salýarlar. Şoň üçin Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň etýän hereketi şol. Nur Muhammed aýny siz ýalňyşlyk diýärsiňiz, bu ýerde ýalňyşlyk goýberli diýärsiňiz. Eýsem şeýle ýalňyşlyk goýberlen bolsa Türkmen häkimetleri ýa-da Türkmenistanyň prezidenti bu ýalňyşlygy düzedip bilermi? Zeleliň ýartyndan gaýtmak diýip, şol adamlara, şol merhumlaryň garyndaşlaryna duýgudaşlyk bildirip bir çykyş edip bilermi? Sebäbi goňşy ýurtlarda, mysal üçin Özbegistanyň daşary ýurtlarda pazgaly ýagdaýa uçuran zähmet migrantlar babatyny nähildir bir hosarlyk sözler aýdylýar. Türkmenistanyň häkimetleri, Türkmenistanyň hökümeti şo siziň diýen ýalňyşlygyňyzy inniden soňam bolsa düzedip bilermi belli bir derejede? Hakyna terejende düýtmeli. Doğrudanam şolar kim şo ýoğlan adamlar? Doğrunarynaşlary kim? Şolary bir duýgu bildirmeli, gynanç bildirmeli. Anha şolar ýaly bolupdyr diýip, ýöne Türkmenistan hökümeti, Türkmenistanyň prezidenti onu etmez. Olarda adamçylyk ýok ahyryn. Hormatly dinleyijiler, bir Nur Muhammed Hanahyň pikiri, ol Türkmenistanyň Türkiýedäki we Israildaky ilçisi bolup işleyen häzir arayet aktivisti. Eýsem bu meseleler boýunça sizden nähili pikir garaşlar bar. Bize ýazyň, telefon edin. Türkmenistanda internet böwüdini Sayfon 3 ulgamy bilen böwüsüň. Azat habar email welisi derweze.net adresine mail uratsaňyz Sayfon 3 ulgamynyň indirme faýly mailiňize geler. Onu akıllı telefonunuza yükläningizden soňra petiklenen Sultanda Azatlyk Radiosynyň web saýtyna bökdüňsiz we hupsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Egerde Sayfon 3 bada wat interneti birikmese, tilsimi öçürmän biraz wagt garaşmaňyzy maslahat berýäris. Sayfon 3'ün indirme faýlyny almak üçin Azat habar email belgisi derweze.net adresine itilendik mazmunyny mail ugradyň. Gepleýär Azatlyk Radio. Hormatly dinleyijiler, hepdeniň jemil owgan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Söhbetdeşimiz adatça bolýaly. Owganstanda kawarçymyz jurnalist Şaýmerdan Uly Murady. Owganstanyň gelip owşan maglumatlara görä, soňky wagtlarda Taliban jeňçi toporunyň agdalary ýa-da nökerleri Türkmenistan bilen Owganstanyň arasyndaky serhet meselelerini gozgap başlady, galdyryp başlady. Olaryň aýtmagyna görä, Amy derýanyň kenarlaryny opurmak bilen barlykda Türkmenistan Owganstanyň topraklarynyň belli bir bölegini eýetike. Eýsem bir ýerde nämeler bolup geçýär? Şaýmerdan Uly radionyň dinleyijilerine bir aýyl-saýlyrak maglumat berseňiz. Eýsem Taliban nökerleri bu serhet bilen barlykda nähili meseleleri galdyrýarlar? Olar näme diýýärler? Taliban nökerleri şol Demirgazyk Owganstanyň Jowzan welaýatynyň Hamyap we Garkyn etraplaryna ýetilýär. 2 ýyl goly wagtlary Hamyap etrabyna dolu ýetilýär. Garkyn etrabynyň 19 obasy bar. Şol obalarnyň hemmesinde Talibanlar hereket edýärler. Talibanlar sosial media arkaly bir video ýaýradyp, şol Garkyn etrabynyň we Hamyap etrabynyň deňinden bir 30 kilometr töweregi Owgan toprağynyň Ağrı derya opturup, alandağını derya yıkkınçılık edip, alandağını aýdýa, şol toprak, Owgan toprağı tığını ve onu Türkmenistan'ın iyelenmegine aýdýa, şol uyduda Talibanların yerli komandirleri. Şol yerleri gaýdyp almak üçin Türkmenistan onu iyelepdir, dikenli siyim oturdup, şol araçagy bäri Owganstanyň alkymyna getiripdir, şol owgalarnyň alkymyna. Şol dikenli siyimleriň goparylmagyny we serhedin belli edilmegini sorap çykyş edýär Talibanlar. Elbetde yerli häkimetlerim şol Garkyn we Hamyap etrafyndan ýüzlerçe hektar ýerin Türkmenistana tarap geçenligini Türkmenistanyň iýelep oturandygyny aýdýar. Merkezi hükümet bu arada henüzçeli çibir söz açmadı. Merkezi hükümet tarafından bir reaksiya da bildirilmedi. Yine yerli hakimiyetler hemen sol
Talibanlar o yerlere yetilge diyen Talibanlar şeyle sözler aydiyalar bizim 30 kilometre yakın yerimiz sol Angre geçip nämälim bolupdur. Angre Türkmenistan onu iyeledi. Bäri geçip sol Qarqın etrafının ve Hamiyab etrafının oğullarının eteğine gelip dikellisin dikti. Onu iyesilge edip bu yerde Angre geçen. Misal için biz öz toprağımız deyip bäri yerli yaşayıcıların Angre geçirip mal bakmanın, odun çöp yığmanın öňüne alýa, hatta öldürýär, atýar, derýä ya deyip şeyle nägeldirýär. Talibanların vekilleri. Saymerdan ulu odalky söhbetdeşliklerimizde siz Talibanyň yerli ýaşaýjylara sol sanny, şu Demirgazyk Owganystanyna ýaşaýan etnik türkmenleri barhaken sütüm edýänligini hem aýtdyňyz. Hem bu ýagdaý nähil sol sütümler azalýarmy ýa köpelýärmi? Köpelya, sütümler köpelya, hazır hem halktan uşur zekat pul toplap almak, başka cebir zulümleri ediyor. Hatta bir adam kıyız göçüründe sonun öz hakkını alya deyip aydiya yerli yaşayıcılar, Talibanlar öz hakkını alya deyip. Ende kıyız göçüründe bir pul kalın meselesi var da Türkmenlerin arasında. Sol kıyızın kalınından pul alya, başka halkın yerinden hem uşur zekat pul alya deyip şeyle yerli yaşayıcılarına gelip bildiriyorlar. Aytsak, so Demirgazyk Owganystanyň Türkmenlerin koçun olup yaşayan yerlerinin aglabasyna jeňçiler ýetilge diýär. So jeňçiler halkdan pul toplap alýar, eden etdiklerini dowam etdirýär. Hatta bir seherçe günahı yok adamlara beýguna öldürüp ýitirmek wakalara ýüze çykypdyr diýip yerli ilat aýdýar. Indi bu ýagdaýlara so merkezi hökümetiň hiç bir täsiri ýokmy? Bu urda bir gymyrly ýa gowlaşma ilerleme görünmeýärmi? Merkezi hökümet diýende Awganystanda häzir bir hökümetin iki hökümet bolupdyr. İki prezident bolupdyr. Ýol arasynda Osman diňe şo kawundan onlaryň hökmi taşara ýörenýär. Merkezi hökümet tarapyndan öz aladalary bilen özara düşüşmelik sebäpli öz arasynda jenjeller tuttu. Şo sebäpden merkezi hökümet bu tarapy ünsler bilen ýa-da Awganystanyň köpek ýerlerine şo jençiler ýetilgedi bolýar. Hususan hem şu etrat ýerlere gençler yetilge diye onun önüne almak için hiç çare görüp bilmän gelýär Awganystanyň merkezi hökümeti. Yerli hakimiyetlerim Talibanlara karşı görüşte izah alıp otyryň. Talibanlar şu etraflaryň köpbägini sindirip almaga hareket edýärler. Etraflaryň merkezlerine. Faryab welaýatynyň dokuz etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Jowzan welaýatynyň üç etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Ondan soň son Balx welaýatynyň bir etrafy Türkmenistan bilen çäkleşýär. Türkmenistan bilen çäkleşýän etraflaryň hemmesi so jeňçileriň, Talibanlaryň elinde. Talibanlaryň hökümranlygy bar o ýerde. Başga etraflara misal üçin Ankoýyň 4 etrafy öňbirine howpsuzlyk gaýdan kadal hasaplanýardy. Ankoýyň etraflarynyň owalarynyň hemmesini Talibanlar ýeledi. Häzir diňe şu aktyne bendeniň daş töweregi şu aktyne bendeniň ýok bolaylarynda hökümet güýçleri bar. Başga ýerlerde hökümet güýçleri galmady. Ondan soň Ankoy, Hançarba, Garamgol, Gorgan etraflarynyň merkezleri sindi. Diňe şu Ankoýyň merkezinde gelip öz hökümet işleri dowam etdirýär yerli hakimiýetler hemde. Şeýle ýagdaý bar. Hormatly dinleýijiler, Owganystanyň kawarçymyz Saymerdan Gulmurady bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Şunun bilen hepdeniň jeminiň nowatdaky sanyny geçirip oturýar, gepleşiklerimizi dinleýäniňiz üçin köp sag bolun, azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmaň.